Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, Bakı tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owa Senat toplumyna gödegçilik edýän ornmasarynyň Aşgabat şäheriniň kimde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgamy arkaly iş maslahatyna geçirdi. Onu paýtatymyzda bu sebepleri durmuş ykdysadyny ösürmeň, mögsümleýin owa hujulyk işlerini geçirmeň wajyp meselelerini garaly. Hormatly prezidentimiz sany ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Paýtatymyň häkimi ýurdumyň baş şäherine alınıp balýan işleriň ýagdaýy ak mermerli Aşgabatda arastaçylyk, awadançylyk kadrlarynyň bir jaý edilşi, şunuň bilen baglykda jemagy tojulygynyň gullyklarynyň ýerine getirýän işleri, guruluşga alınıp balýan desgalardaky işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň ýerine getirilşi barada hatabat berdi. Şeýlekem şäherde ýaz mewsimine meýilleşdirilen bagna hallaryny ekmek we olara ýydak etmek boýunça işleriň geçirilşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Aşgabat şäherine alınıp balýan işleriň ähli wagtda nutkuluk derece eýe bolmalygyny belledi we şäheriň çäklerini alınıp balýan guruluşyk işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Şunuň bilen baglykda paýtatymyzda alınıp balýan ähli işleriň şol sanyna guruluşyk işleriniň belirlenen kadrlara laýyk derejede öz möhletini we ýokary hili ýerine getirilmeginiň möhüm talap bolup durýanlygyna aýratyn üns çekildi. Şeýlekem döwlet başlarymyz paýtatymyň etraplarynyň häkimleriniň şäheri döwrewap derejede ösürmek bilen bagly meseleleri hemişe bir gödegçilikde saklamalydygyny taşyrdy. Hormatly prezidentime de ýollary döwrewaplaşdyrmak meselesiniň üreýän wajypdygyny belläp, bu wagtda Aşgabat şäheriniň häkimine degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de Sewda nokatlaryna işleriň alınıp baryşyna da üns çekip, bu wagtda ilata hyzmat edilişiniň kilini we medeniýetini ýokarlandyrmak barada birnäçe degişli taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýazgy bag ekmek mewsiminiň talaby laýyk geçirilmegine aýratyn ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda häkime birnäçe degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sany ulgamy arkaly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owa Senat toplumyna gödegçilik edýän ornmasaryny hemde wilayatlariň häkimlerini güni aragatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda alınıp balýan işler barada hudusanna gowy çekişini belirlenen agrotexnik möhletlerde we talaby laýyk geçirmek üçin ekişde urulanýan tehnikaları hemde gurallary dol güýjüne iş etmek boýunça görülýän zerur çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim bugdoý meýdanlaryna ýydak etmek işlerini agrotexnik kadra laýyk geçirmek ornuny ýerine getirilýän işler bugdoýy ösüşde tutmak, mineral dökümler bilen goşmaça iýmitlendirmek boýunça zerur çäreleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şeýlekem hatabatyň çäklerini wilayatda ýazlyk ýer almadan, toğundan we beýleki göwekillerden ýokary hatırlanmak üçin beýlekilere agrotexnikanyň kadrlaryna laýyk ýydak edilşi, beýleki göwek bakçakillerini belirlenen möhletlerde ekmäge taýýarlyk görülşi barada aýdyldy. Wilayatda ýaz mewsimine meýilleşdirilen bagna hallaryny ekmek we olara ýydak etmek işlerini talaby laýyk geçirmek bilen baglanşykly hatabat berildi. Şeýlekem häkim pile öndürmek mewsimine taýýarlyk görülşi, pile öndürjiler bilen şertnama baglaşmak we olary ýüpek gurçanyň tohumlary bilen üpşen etmek boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barýany barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda o milli maksatnamasyna ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyny laýyklykda wilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň hemde ýollaryň, suw we lagym arasy desgalaryň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, owagçylygynaky möhüm gowy çekiş mewsimini ähli taraplaryň guramaçylykly we maksady laýyk geçirmegiň üreýän wajypdygyny üns çekip, geljekki bereketli hatyr almakda bu işleriň uly täsir edýänini aýtdy. Şoň görä-de gowy çekişiniň belirlenen möhletini we bildirilýän taraplara laýykly geçirilmegini gazanmak boýunça birnäçe taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz bugdoý ýydak etmek işlerine de degişli agrotexnik çäreleriň öz wagtyna geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentime de halkymyzy türkmen topragyna öndürilen azyk önümler bilen bolalyn üpçün etmegiň ýöňde durýan möhüm wezipeleriň hataryny kesgitlenenini aýdyp, şunuň bilen baglykda ýer almanyň, toğunyň we beýleki göýek bakçakilleriniň ýokary hatyrynyň ösürilip ýetişdirilmegini üpçün etmek babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz bagna hallaryny ekmek boýunça badalga berilen mewsimiň bu ýurda ýöňde goýulan bilent maksatlary ýerine getirmekde üreýän ähmiýetligini aýtdy. Şununla bağlılıkta hormatly prezidentimiz häkime birnäçe degişli taşyklar berdi.
Hormat prezidentime de ýakynlaşyp gelýän pile öndürmek mögüsüm maradaýdyp, bir gymmatly çygymalyň dokma pudugy üçin üren derurdugyna izçekmek bilen bu urda alınıp balyan işleri bir güzegçilikde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň çözgüdinde toplumlaryň esasy çemeleşmegiň wajypdygyny belläp, vilayatyň çäklerini bina edilýän medeni durmuş maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň ýokary hilli we öz wagtyna ýerine getirilmeginiň möhüm talap bolup durýanyna ölçekmek bilen bu babatda häkime birnäçe taşyklar berdi. Sonra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew vilayatda işleriň ýagdaýy agreten kadra laýyklykda alınıp balyan gowy çekişiniň barşy barada hatabat berdi. Bellenşýäli ekşi bellenen agreten hökümletlerde we talap laýyk geçirmek üçin ekşi ulanýan teňkeler hemde gurallary dolu güýjüne işletmek boýunça çäreler görülýär. Buğdoý meýdanlaryna ýydyk etmek işleri agreten kadra laýyk geçirilýär. Buğdoýy ösüşdigini tutmak, mineral dökünlerini bermegiň depkinlerini güýçlendirmek üçin derur çäreler görülýär. Vilayatda ýarlyk yer almadan, toğundan we beýleki göwekillerden ýokary hatırlanmak üçin bekinlere agreten kadra laýyklykda ýydyk işler geçirilýär. Beýleki göwek bakça ekinlerini bellenlen möhletlerde ekmäge taýýarlyk görülýär. Ýaz mövsümine meýleşdirilen bagna hallaryny ekmek we olara ýydyk etmek işlerem talaba laýyk alınıp barýar. Şeýlegen häkim pile öndürmek mövsümine taýýarlyk görülşi, pile öndürjüler bilen şertnama baglaşmak we olary ýüpek gurçugynyň tohumlary bilen üpsün etmek boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barýanyna barada hatabat berdi. Şonuň ýaly o milli maksatnamasyna ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň ýollaryň, suw we lagym arasy desgalaryň gurulşygynyň barşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň toprak howa eretenliklerini nazara almak bilen ekrançyň medeniyetini ýokalandyrmak boýunça ýöňde durýan birnäçe meselelere ölçekdi. Döwlet başlarymyz döwletden hemme mümkinçiliklerden we howanyň amatly pursatlarynyň peýdalanyp, gowy çekişini ähli agreten kadra laýyklykda öz wagtyna geçirmegi taşyrdy. Hormat prezidentime de buğdoýy ýydyk etmek boýunça möhümliň çäreleri ýokary hilli hemde agreten taraplary laýyklykda geçirmek üpsün etmegiň derurdugyny aýdyp, bu babatda birnäçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki wagtda alyk bolşugyny hassa üpsün etmäge hemde göýük bakça önümleriniň öndürilýän meçelerini artdyrmaga aýratyn üns berilýänini bellemek bilen yer alma, togany we beýleki göýük bakça ekinlerine ýydyk etmek babatda anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýaz mövsüminde ekilmegi meýilleşdirilen bagna hallarynyň gysga wagtda ekilmegini üpsün etmegi hemde ekilen baglara talaba laýyk ýydyk edilmegini bir gözegçilikde taklamagyň zerurdugyna ölçekdi. Pile öndürmek mövsümine doğru taýýarlyk görmek, kärençi pökçüleriň şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmek boýunça bellenlen işler bilen baglykda da degişli taşyklar berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilen işleri öz wagtyna ýerine getirmegiň derurdugyny belläp, ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyklaryny ýokary hilli hemde bellenen möhletini tamamlamagyň wajypdygyny aýtdy. Bu babatda degişli görkezmeler berdi. Sonra Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda alınıp barýan işler goçak hasylynyň düýbüni tutmak we ekşi bellenlen agrotek möhletlerde geçirmek üçin şu ýylyň 30 martyna gowy çekişine geçmek boýunça derur taýýarlyk işleriniň alınıp barýaşy barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim buğdoý meýdanlaryna ýydyk etmek işleriniň agrotek kadra laýyk geçirilişi barada aýtdy. Şonuň ýaly vilayatda ýazlyk yer almadan, toğundan we beýleki göwekillerden ýokary hadyry ösürip ýetişdirmek üçin beýlekilere ýydyk işlerini agrotenkanyň kadrana laýyk guramak hemde beýleki göwek bakça ekinlerini bellenlen möhletlerde ekmäge taýýarlyk görmek babatda amala aşylýan işler barada hatabat berildi. Şonuň ýaly hatabatyň çäklerini ýaz mövsüminde bagna hallaryny ekmek we olara ýydyk etmek boýunça alınıp barýan işler barada aýdyldy. Bellenşýäli vilayatda pile öndürmek mövsümine degişli taýýarlyk görülýär. Hyzgutana pile öndürjüler bilen şertnama baglaşmak we olary ýüpek gurçugynyň tohumlary bilen üpsün etmek üçin taýýarlyk işleri alınıp barýar. Häkim o milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň hemde ýollaryň, suw we lagym arasy desgalaryň gurulşygynyň alınıp barýaşynyň depkinleri barada hem hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o wagtyna möhüm bolan gowy çekişine başlanjak wagtyň Daşoğuz vilayatyna da ýakynlaşyp gelýänini aýdyp, ekşe badylga berilmegine hemme taraplaryň we guramaçylykly taýýarlyk görülmeligine häkimiň ünsini çekdi. Ekşe ulanjak teňkeler hemde beýleki o wagtyk gurallary dolu güýjüne iş edilmeliler.
Käriniç bagtaçylar tokumlar bilen ýeterlik möçberde üpçün edilmeliler. Döwlet başlarymyza bugduýa ýygyk etmek boýunça çärelerin ýokary hili geçilmeginiň wajypdygyny belläp, agakillere ösüşdigini tutmak hemde mineral dökülleri bilen iýmitlendirmek boýunça işleriň agrotehnikanyň kadralaryna laýyk geçilmeginiň mümkindigini aýtdy we bu babatda birnäçe tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz azyk bolşuny hata üpçün etmegiň çäklerini ýerine ýetirýän işleri bellemek bilen goýok bagça önümleriniň öndürilen möçberlerini artdyrmaga aýratyn üns berilmeligini belledi. Hemde ýer alma, sogony we beýlik goýok bagça ekillerine ýygyk etmek işlerini güýçlendirmek babatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýaky bag ekmek mövsüm barada edip, ekilmegi meýilleşdirilen bag nahallarynyň belirlenen möhletinde ekilmegini hemde olary talaba laýyk ýygyk edilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz pile öndürmek mövsümine doğru taýýarlyk görmek barada meseleleriniň üstüne durup geçmek bilen bir ýurda kesgitlenen wezipeleri üstünlükli ýerine getirmekde, ähli meseleleriň öň wagtyna çözülmegini üns merkezine saklamagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başlarymyza ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmek maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durumşa geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilen işleri öň wagtyna amala aşymagyň zerurdygyny belläp, deskalaryň gurulşyklarynyň ýokary hilli hemde belirlenen möhletinde tamamlanmagyny üpçün etmegiň wajypdygyny aýtdy we bu babatda vilayatyň häkimine birnäçe degişli görkezmeler berdi. Tanly Ulgamar arkaly geçirilýän iş maslahaty soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýewiň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayatda alınıp bolýan işler barada hususan gowy çekişli belirlenen agrotehnik möhletlerde we talaba laýyk geçirmek üçin ekşi bolan tehnikalar hemde gurallary dol güýjüne iş etmek boýunça görülen zerur şäherler barada hatabat berdi. Şeýle hem buğday meydanlaryna ýygyk etmek işlerini agrotehnik kadrara laýyk geçirmek ornuny ýerine ýetirýän işler ösüşdigini tutmak, mineral dökülleri bilen iýmitlendirmek boýunça zerur şäherleriň alınıp bolýany gaýdyldy. Atabatyň barşynda vilayatda ýazlyk ýer almadan, togundan we beýleki gökünlerden ýokary hatırlanmak üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrana laýyk ýygyk edilşi, beýleki goýok bagça ekinlerini belirlenen möhletlerde ekmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Şeýle hem häkim vilayatda ýaz mövsümine meýilleşdirilen bag nahallaryny ekmek we olary ýygyk etmek işleri hemde pile öndürmek mövsümine taýýarlyk görüşi, pile öndürjiler bilen şertnama baglaşmak we olary ýüpek gurçaryň tokumlary bilen üpçün etmek boýunça alınıp bolýan taýýarlyk işler barada aýtdy. Şonuň ýaly o milli maksatnamasyna ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda wilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň hemde ýollaryň we injenerçilik deskalarynyň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, owag jogynaky möhüm hemde jogapkärli möhüm bolan gowy çekişini talaba laýyk geçirmegiň zerurdygyna üns çekip, geljekde agaltynyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin ähli zerur tagallarlaryň edilmeligini aýtdy. Şu maksat bilen gowy çekişiniň belirlenen möhletinde we bildirilýän taraplara laýyklykda geçirmegini gazanmak boýunça häkime birnäçe görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyza bugduýa ýygyk etmek işlerine de degişli agrotehnik şäherleriň öň wagtyna geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz halkymyzy ýurdumyzda öndürilýän azyk ölümler bilen üpçün etmegiň möhüm wezipeleriň hataryna kesgitlenigini belläp, bu babatda hususan ýer almanyň, soganyň we beýleki goýok bagça ekinleriniň ýokary hasylynyň ösürip ýetişdirilmegini üpçün etmek barada häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz bag nahallaryny ekmek boýunça badylga berilen möhsümiň bu ýurda ýöňde goýulan bilinç maksatlary ýerine getirmekde üren ähmiýetlidigini aýdyp, bu babatda häkime degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýakynyşyp gelýän pile öndürmek möhsümi barada bellemek bilen bir gymmatly çegmalyň dokmen tenagat üçin üren zerurdygyny inçekdi we burada alınıp bolýan işlere gözegçiligiň güýçlendirilmeligini belledi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyndan gelip çykan wezipelere toplumlaryň esasy çemeleşmegiň wajypdygyny belläp, wilayatyň çäklerine bina edilýän medeni durmuş maksatly deskalaryň gurulşyk işleriniň ýokary hilli we öň wagtyny ýerine ýetirmeginiň möhüm talap bolup durýanyny inçekdi hemde häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Mar wilayatynyň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim wilayatda işleriň ýagdaýy agrotehnik kadra laýyklykda alınıp bolýan gowy çekişiniň barşy barada hatabat berdi. Buğday meydanlaryna ýygyk etmek işleri agrotehnik kadra laýyk geçirilýär. Buğdaýy ösüşdigini tutmak, mineral dökülleri bermegiň depkinlerini güýçlendirmek üçin zerur işler alınıp bolýar. Wilayatda ýazlyk ýer almadan, togundan we beýleki göw ekinlerden ýokary hatırlanmak üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygyk işler geçirilýär. Beýleki goýok bagça ekinlerini belirlenen möhletlerde ekmäge taýýarlyk görülýär.
Hormat prezidentimizin badylgy bermegine ýaz mewsimine başlanan bagy nahallaryny ekmek we olara ýygyk etmek boýunça işlerem talaba laýyk alınıp barýar. Şeýle hem häkim pile öndürmek mewsimine taýýarlyk görüşi, pile öndürjüler bilen şertnama baglaşmak we olary ýüpek gurçogynyň tohumlary bilen üpsün etmek boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barýyşy barada hatabat berdi. O milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda wilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş şartlarynyň hemde ýollaryň, suw we laga marasaly deskalaryň gurulşynyň barşy barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ekrançylykda şu günlerki alınıp barýan işleriň möhümdigine ölçekdi. Döwlet başlarymyz döwletden hemme mümkinçiliklerden peýdaranyp, gowy çekişini agraten kadra laýyklykda öýe wagtyna geçirmek taşyrdy. Hormat prezidentimiz bugdaýy ýygyk etmek boýunça dowam edýän şäherleri ýokary hilli hemde agraten taraply laýyklyk geçirmegi üpsün etmeň zerurdygyny aýdyp, bu babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda azyk bolşugyny hasa üpsün etmegi hemde göýük bakça önümleriniň öndürilýän mölçerlerini artdyrmaga aýratyn üns berilýänini bellemek bilen yer alma, togan we beýleki göýük bakça ekinlerine ýygyk etmek babatda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýaz mewsiminde ekilmegi meýilleşdirilen bagy nahallarynyň gysga wagtda ekilmegini üpsün etmegi hemde ekilen baglara talaba laýyk ýygyk edilmegini bir gözükçükde saklamagyň zerurdygyna ünsjekdi. Pile öndürmek mewsimine dogry taýýarlyk görmek, kärençi ýüpekçileriň şertnama bilen borçnamalaryny ýerine getirmek boýunça bellenlen işlerle naglykly da degişli taşyklar berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäherlerini meýilleşdirilen işleri öýe wagtyna ýerine getirmeň zerurdygyny belläp, ulanmaga beriljek deskalaryň gurulşyklaryny ýokary keldi hemde bellenlen möhletini tamamlamagyň wajypdygyny aýtdy. Bu babatda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Uraz Geldiýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda owozlyk işleriniň alınıp barýyşy barada hatabat berdi. Şu günleri wilayatlarda dowam edýän mewsimden owozlyk işleriniň şäherlerini Ahal, Balkan, Lewap we Mar wilayatlaryna gowy çekişi guramaçykly alınıp barýar. Şunun bilen baglykda vice-premier ýurdumyz boýunça şu güne çenli jemi 19.560 hektar meýdanyny gowy çekişiniň geçirilenigi barada hatabat berdi. Ekşi bellenen agrotexnik möhletlerde we talaba laýyk geçirmek boýunça ýerul işler geçirilýär. Daşoğuz vilayetinin şu ýylyň 30 martyna gowy çekişine başlamak boýunça degişli taýýarlyk işleri ýerine getirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň wilayetlerine gallaçy babaday hanlarymyz tarapyndan bugdoý meýdanlaryna akinlere agroten kadra laýyklykda ýygyk işleri alınıp barýar. Şeýle hem ýylatymyzda özümizde öndürilen yer alma we göýük bakça önümlerini üpsün etmek boýunça degişli işleriň alınıp barýany gaýdyrly. Bu ýurda häzirki wagtda ýurdumyzyň wilayetlerine ýazyk ekilen 30.000 hektar yer alma we 10.000 hektar soğan ekinlerine agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygyk etmek hemde beýleki göýük bakça ekinleriniň ekişini geçirmek işleriniň dowam edýänligi bellenildi. Vice-premier hatabatyn dowam edip, ýurdumyzda daşky şowy raptaklamak, ekologiýa awadançylygyny üpsün etmek we bagy bostanlygy görmek boýunça maksatnamalaryň işleriň durmuşa geçirilýänini aýtmak bilen şu ýylda ýurdumyzda faýyly, pürli, meýweli baglaryň we üzümüň jemi 3 million diýip nahallaryny ekmegiň meýilleşdirilýänini belledi. Ýa-da ministrlikler we puwduklyň durunuş idaralary wilayatlary we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan ýazgy mewsimde meýilleşdirilen bagy nahallaryny ekmek we olara ýygyk etmek boýunça işler dowam edýär. Şeýle hem ýurdumyzda ýüpekçilik ösürmek boýunça döwlet derejesinde döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdaranyp, şu ýyl ýurdumyzda jemi 2300 tonna pile öndürmegiň meýilleşdirilýäni gaýdyrly. Häzir ýurdumyzyň wilayatlaryna ýüpek gurçogynyň tohumlaryny taýýarlamak hemde pile öndürjüler bilen şertnamalary baglaşmak boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowy çekişini agrotehnik möhletlerde we talaba laýyk geçirmek üçin tehnikalar we gurallary büýükdençli işletmek boýunça mundan meýlekde hemme çäherler görmegiň zerurdygyny belledi. Şeýle hem wilayatlaryň bugdaý meýdanlaryna ötüş dugun tutmak we mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri talaba laýyk geçirmeler diýip döwlet başlarymyz bu babatda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ähli wilayatlarynyň ekrançyk meýdanlaryna geçirilen ýazlyk yer alma we soğan ekilen meýdanlary agrotehnikanyň kadrana laýyk ýygyk edilmegini hemde beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleriniň üpsün edilmeligini taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda bagy bostanlygy görmek ornuna alınıp barýan işleriň çäklerini badyrga berilen ýazky bag ekmek mewsiminiň ýüren möhümdigine ölçekip ekilýän bag nahallarynyň we olara ýygyk edilmeginiň bildirilýän taraplara laýyk alınıp barmagyny üpsün etmegi taşyrdy.
Şeýle hem ýurdumyzda pile öndürmek mögsümine taýýarlyk görülmek bilen baglykda vilayetlerde pile öndürjüler bilen şertnamalar baglaşmak we olary ýüpek gorçagynyň ýokary ýyly tokumlar bilen üpsin etmek boýunça vice-premiere birnäçe degişik görkezmeler berildi. Tanly ulgamar kaleýe geçirilýän iş maslahatyna vice-premier hemde häkimler hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň açyklyk hemde aýanlyk ýagdaýyna giň bäsleşik etatyna geçirilen taýlawlarda gazanan beýik ýeňşi bilen hemde iň ýokary döwlet wezipesine girişmek münasibetli tüýsürekden gutlap döwlet başlarymyza berk jan saglyk uzak ömür ýurdumyzyň mundan meýlekde awadançylygyna halkymyzyň bähfidine we bagtýarlygyna gönükdirilen jogapkärlik işlerine hemişe uly üstünlikleri arzuw etdiler. Hormatly prezidentimiz gutlalar we arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, halkyň arkadagy zamana şygar bilen geçýän şu ýylda tebitlerde meýilleşdirilen ähli çäreleriň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhyna laýyk gelmeligini bellemek bilen ýöňde goýulan mühim wezipeleri oňun çözmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz sanyl gomar arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi amal aýaklykda Awganystanyň goňşy ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň nowatdaky 3-nji duşugyny we Awganystanyň goňşy ýurtlar goşmak Awganystan dialogunyň işine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň wekileti 2022-nji ýylyň 29-31-nji mart aralygyny Hytaý Halk Respublikasynyň Huanshan şäherine gulluk iş taparyna bolar. Inni bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň neft-gaz pudugyny daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumuna gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly halkara forumuna gatnaşjylar, gadyrly dostlar. Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy zamanyny paýtagymyz Aşgabat şäherine geçirilýän Türkmenistanyň neft-gaz pudugyny daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Ýurdumyzyň neft-gaz senatynyň gazananlaryny dünýä ýaymak maksady bilen geçirilýän bu halkara maslahatynyň işine uly üstünlikler arzuw edýän. Hormatly mehmanlar, ediz watanaşlar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna giň ýermeler geçirilýän bu halkara maslahatynyň ähmiýeti ullar. Milli ykdysadyýetimiziň ileri tutulan uğurlarynyň bir bolan ýanyş energetik pudugyny ösürmek boýunça ediz ýarmyzda giň meşhurly tasdymlar amala aşyrylýar. Bu halkara maslahaty daşary ýurt işe uğurlaryny ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumyny ösürmek strategiýasy, döwrwap tehnologiýalary işçiň çekmeň tejribesi, hyzmatlary amala aşyrmak ýollary bilen tanyşmagy mümkinçilik berer. Daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň gyzyklanmasy, ilkinji nowatda milli ykdysadyýetimiziň neft-gaz senatyny amala aşyrylýan özgertmeleriň giňermi, hemde dünýäniň esasy neft-gaz kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen şertlendirilýär. Gyzyklanma bilerýänligiň ählisine hususan işe uğurlary, enjamlary, häzirki zaman tehnologiýalaryny iýermek we hyzmatlar etmek babatda teklipler bermäge, hemde türkmen kärdeşler bilen hyzmatdaşlygyň geljekki uğurlardyr mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmagy we gepleşikler geçirmäge ähli zerur şertlerdir edýäs. Hormatly maslahat gatnaşjylar, Türkmenistany dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan önümler öndürýän gaz himiýa toplumlarynyň tasdamalarynyň durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu ýurdumyz energiýa serişçilerini diňe bir öndürmek ýa-da daşary ýurtlara iýermek bilen şäklenmän. Esem dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan gaz himiýa önümleriniň eksportynyň möşgörlerini barha artdyrýar. Türkmen neftçileriniň, gazçylarynyň we geologlarynyň ahlaksız äkmeti netijesinde uglevodorod serişçileriniň çiň maliýat haklaryny gözlemek, agtarmak, tapmak, täze tehnologiýalar esasyny goýulary şuň buraglamak we özleşdirmek, alymyň soňky gazananlaryna laýyk gelýän önümçiligi ýola goýmak bilen täze önümler öndürmekde giň ýerimli işler durmuşa geçirilýär. Energetik pudugyny däp bolan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny saklamak bilen bir hatarda ýurdumyz Ýewropa, Aziýa, uzak günnogor, günorta günnogor uğurlary boýunça energetik hyzmatdaşlygyny barha giň edýär. Dünýäniň öňde barjy neft-gaz kompaniýalary awraýly maliýe düzümleri bilen işçiň hyzmatdaşlygy ösürýär. Hormatly halkara forumuna gatnaşjylar, biz öz tebigi baýlyklarymyzy diňe bir halkymyzyň däl isem bütün adamdadyň awadan durmuşynyň ýagty geljeginiň bähfidine gönükdirýär. Ýurdumyzyň neft-gaz ýataklaryny daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek arkaly şalt tepkinler bilen özleşdirmek boýunça da döwletimiz tarapyndan zerur işler geçirilýär. Täze ojoklar açmak,
açılan täze kenlerin çägini giňeltmek we işlenip geçilýän kenlerde täze gatları açmak, täze guýulary gazmak ýaly işler maý goýum çekme arkaly daşerurt kampaniýalary bilen bilelikde alınıp barlýar. Wagtda biz kanunçuluk, mali ykdysat taýdan zerur bolan amatly şertleri döredýär. Ýa-da wagtda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň guruluş işleri batly dipgini alınıp barlýar. Bu iri tatlymanyň durmuşy geçirmegi diňe bir oňa gatnaşy döwletleriň ykdysady kuwatyny potulandyrmak bilen şäklenmän. Eýsem dünýäniň beýleki ýurtlarynyň ötüşine de oňoýly täsirini ýetirer. Türkmenistan halkara giňişligini ynamdar hyzmatdaş hökmüne tanalýar. Şunun bilen malykda bu halkara online forumuna köp sanly awrayly daşerurt kampaniýalaryň gatnaşyp Türkmen kunärmenleri bilen ýyllar boýy toplanan tejribelerini paýlaşmagy hyzmatdaşlygyň täze ugulary barada pikir alşmaga mümkinçilik berer. Bu halkara online halkara forumunyň ýurdumyzyň kunärmenleri bilen bilelikde daşerurt hyzmatdaşlarymyzyň özara tejribe alşmagynda geljekde giň ýermeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmakda hemde özara bekfitli tatlamalar arat maslahatlaşmakda ul ähmiýeti eýe boljakdygyny berk inanýan. Gadarly dostlar, hormatly halkara forumuna gatnaşyjylar. Sizde halkyň arkadagly zamanasy ýylyny Aşgabat şäherine geçirilýän Türkmenistanyň neft-gaz puwdugyny daşerurt maý goýumlary çekmek boýunça halkara forumunyň öz işine başlamak bilen ýene bir gedek tüýsürek toňutlaýan. Size berk jan saglyk, udok ömür, awadan we bagtyar durmuş hemde watanymyzyň neft-gaz puwdugyny ösürmek uğruna alyp barýan işleriňizde üstünlükler ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şuun ýurdumyzyň daşary işler ministrliginde briefing geçirildi. Ol şuýylyň 15-nji martyny Birleşik Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde durnukly ötüşi gazanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulug ulgamlaryny girmek atly kararnamanyň Milletler Birleşiginiň äkli agda ýurtlar tarapyndan bir agzdan kabul edilmegine hemde Baş Assambleýanyň şol mejlisinde Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň halkara sowda hukugy boýunça komissiýasynyň agdalygyna 2022-2028 ýyllarda uruşyn saýlanmagyna başlandy. Briefinge Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýolbaşçylary hemde işgärleri, Türkmenistan işleýän diplomatik edarlaryň we halkara gurumalarynyň wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, ýerli köpçülikden habar berişdirýärläriniň wekilleri gatnaşdylar. Briefingde çykyş edenler Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň netijesinde gadarlanan täze üstünlükleri bardy gurrun edip, şolaryň milli sewit we dünýä meşhurlygyny ähmiýetini açyp görkezdiler. Bellenşi ýaly hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow wezipä girişmek dawrasyny eden çykyşyny ýurdumyzyň daşary siýasatynyň geljekde ileri tutulýan ugurlaryny anyk kesgitdi. Olaryň arasynda döwletimiziň halkara guramalary ilkinji nowatda Birleşik Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň ösürilmegine esas orun berildi. Köp ýyllaryň dowamly Türkmenistan başlangıcı bilen Birleşik Milletler Guramasynyň çäklerini halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnuk ötüşi üçin etmäge, hemde bütün dünýä gün tertibine duran möhüm meseleler çözmäge gönükdirilen strategik taýdan ähmiýetli resmi namalar işlenip taýýarlanýy kabul edildi. Şu wagt 2022-nji ýyla çenli ýurdumyzyň başlangıcı boýunça Birleşik Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 17 sany kararnamasynyň kabul edilendigini bellenip geçildi. Şol bir wagtyň özünde döwletimiz Birleşik Milletler Guramasynyň 11 sany toporunyň, komitetläriniň we geňeşleriniň agdasy bolup durýar. We olaryň çäklerini degişli halkara işler amala aşyrýar. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň başlangıcı bilen şu ýylyň 15-nji martyny Birleşik Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy özüniň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde durnukly ötüşi gazanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulug ulgamyna girmek atly kararnama Milletler Birleşiginiň äkli agda ýurtlar tarapyndan bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň dörüjüleri bolup 62 sany döwletiň çykyş edenligini üns çekilip, munyň üçin Birleşik Milletler Guramasyny agda döwletleriň ählisine hoşallyk bildirildi. Briefingde oňa gatnaşyjylara bu kararnamanyň ähmiýeti bardy gurrun berildi. Bellenşi ýaly onuň ähmiýeti durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmakdan, sagdyn durmuş ýolgalaryny öňe ilerletmekden, ekologiýa talaplaryny aýratynam Paris ýylalyşygyna hemde Birleşik Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemi boýunça çarşuwaly konvensiýasyna laýyklykda üpçün etmekden, uluglaryň ekologiýa görnüşini ösdürmekden we ýol howpsuzlygynyň derejesini ýokurlandyrmakdan ibaretdir. Munan başga Baş Assambleýanyň şol mejlisinde Türkmenistan Birleşik Milletler Guramasynyň halkara sowda hukugy boýunça komissiýasynyň agdalygyna 2022-2028 ýyllarda uruşyn saýlandy. Munyň özi garaşdy, bir tarap watanymyzyň daşary siýasatyny
siyasatının novatdaky uly yeňişdigi hemde möhüm ähmiýetli waka bolup durýanlygy, onuň garaşsyz watanymyzyň awraýyny awray goşunlygy nygtalyp geçildi. Bular bardaky hemde şunuň bilen maglykda mundan beýlegem amal aşyrmaly işler bardaky meselelere hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň 25 martda geçiren ministrler kabinetiniň meclisinde garalanlygy nygtaly. Bu möhüm wakanyň bütün dünýä sowda guramasynyň baş geňeşiniň ýakyna geçilen nowatdaky meclisinde Türkmenistanyň bu gurama goşulmak bardaky ýüz tutmasynyň geňeşi agza döwletler tarapyndan bir agzdan makullanlyp Türkmenistana bütün dünýä sowda guramasyna goşulýan ýurt derejesini bermek bardaky çözgüdüň kabul edilen günlerine gabat gelme bolsa, aýratyn bu ýsanlyrjy wakadyr. Şerde briefingde bellenşi ýaly häzirki döwürde Türkmenistan sevitde durnukla düşýär we howpsuzlygy üçin etmekde esasy orlaryň birini eýleýän, dünýäde ul awraýdan we hormatdan peýdalanýan döwletdir. Bir tarap döwletimiz Birleşmiş Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk putulandyrmagy möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistan awraýly halkara guramalaryndan möhüm başlangyçlar ýetgiderli öňe sürüp gelýär. Häzirki döwürde biziň ýurdumyz kabul edilen rezolýusiýalar durmuşy geçirmek boýunça halkara derejesindäki çäýlerde işe gatnaşýar. Briefingin dowamyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň kesgitden ýurdumyzyň uzak möhletleýändaşlary siýasat strategiýasynyň 5 tan esasy urlarynyň üstüne durulyp geçildi. Şol urlar parahatçylyk we howpsuzlygy üçin etmekden, beýtaraplyk siýasatyny dünýä derejesinde ösürmekden we öňe ilerletmekden, daşary ykdysady argatnaşyklary ýetgiderli giňeltmekden we diversifikasiýa ýoly bilen ösürmekden, durnukly şu hemme tarapdan ýardam bermekden, halkara gatnaşyklarynyň insanperwerleşdirilmegine ýardam bermekden, şol gatnaşyklara ahlaklygyň, adamçylygyň we adalatlygyň ýokary ölçeglerini goşmakdan ibaretdir. Şunun bilen maglykda briefingga gatnaşjylary Türkmenistanyň daşary siýasatynyň şol 5 ugruny değişli taýýarlanan video şekiller görkezildi. Türkmenistanyň halkara gatnaşyklaryny bu 5 strategik ugrular ýakyn geljekki 10 ýyllyklar üçin baş ýörelgeler diýilip briefingde bellenildi. Şugun Türkmenistanyň bilim ministrliginde halk, döwlet, prezident, demokratiýa, parahatçylyk, söýjülük, dörejülük we ötüş ýoly bilen benet maksatlara tarap diýilip adlandyrılan maksat geçirildi. Ol ýurdumyzyň taryhy ötüşiniň täze tapgyr hökmüne badylygy berilen, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüni, öňde goýulan benet maksatlary amala aşyrmagyň wezipelerini hemde 25 martda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň geçiren ministrler kabinetiniň meclisinde beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň ugurlaryna başlanýar. Maslahatyň dowamyna jemgyýetimizde we döwletimizde demokratiýa ýoly bilen mundan beýlegem ýygyderli ösürmekde täze tagypan açan, milli jebitligimizde hemde agdy berligimizde bütün dünýä jar eden Türkmenistanyň prezident saýlawlary hemde onuň syýasy jemgyýetçilik taryhy ähmiýeti barada bu ýysançly çykyşlar edildi. Milli liderimiz tarapyndan elan edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynyşy döwründe arkadagly serdarymyzyň garaşdyrylmyzyň we beýtaraplamyzyň ýygyderli berkidip demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň hasam gülläp etmegini, mähriren halkymyzyň öňküden bagtyar we abadan durmuşda ýaşamagyny öpçün etmäge gönükdirilen ulgamlaýan işleri durmuşa geçirmegi baş maksat edilýänligi bu maslahatda aýratyn notarly. Watany gülledi ösürmek, abadan we bagtyar durmuşy öpçün etmek, döwletde ölendirmek babatda döredilen nusgalyk ýoly münasip dowam etdirgen arkadagly serdarymyzyň ruhyat köşkünde geçirilen dabarada şeýle hem şeýliň 25 martyna geçiren Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň meclisindäki maksatnamalaryň çykyşy hemde jemgyýetimizde beýik işleri ruhlandyrjy sözleri, milli agdaberligimizde jebitligimizde puwtalandyryp, edit watanymyzda bolan bu ýysanjy hasam belende göterge, maslahatyň çäklerinde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleri tarapyndan sergi ýeňden ýaýbanlandyrylyp, milli ykdysadiyetimize gazanylýan ösürnükler, şol sany bilim we ilim ulgamlaryny amala aşyrylýan özgertmeler şekillendirgen sergiler görkezildi. Şeýle-de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde meclisiniň magtumunadyna ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşiniň sport we ýaşar syýasaty ministrläriniň birlelikde öwrenmeklaryna Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar meclisinde durnukly ötüşe gazanmak üçin köpçülikliň velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna giýirilmegi atly kararnamanyň hemde Türkmenistanyň 2022-2028-nji ýyllar döwrü üçin Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sowda hukugy boýunça komissiýasynyň agdalygyna saýlanmagy münasibetli dünýä uzak insan perwer hoşnýetli menziller arkadagly serdarymyz size alkyş eýsilmez atly maslahat duşa geçirildi. Maslahatda oňatmaşanlar hormatly prezidentimizden merdany halkymyň bagtyar geljegini nazarlaýan, dünýä nusgalyk beýik işlerine uly üstünlikleriň ýaran bolmagyny hemde arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, işleriniň rowaş bolmagyny arzu etdiler.
Dünya uzar insan perwer hoş niyetli menziller, arka dağlı serdarımız, size alkış eğitilmez atlı masagat, Aşgabat şehrinin sport ve yaşlar siyaseti baş müdürünün kurumunu da geçirli. Durnuklu ötücü kazanmak üçün köpçülüklerini velosiped sürmöge jemmeçilik ulugomlaryna girdinmek atly kararnamanın türgünleri şol sanna velosiped sport bilen meşgul bolanlaryň ählisini buýsandyryndygy masagatda buýsançlan belenildi. Hormat amlarını orsa yurdumuzun ulatlarını bu paytahtımız Aşgabatda 28 Mart'ta saat 20'den 29 Mart'ta saat 20'şer bolja hava barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demiratup Nordon tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 13-18 gradus, kenarak taraplaryny bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýerden az kim ýağış ýagar. Demiratup Nordon tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 8-13 gradus, günorta taraplarına bolsa 16 gradus şeli maýl bolar. Mar vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup az kim ýağış ýagar. Demiratup Nordon tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzine bolsa 9-14 gradus maýl bolar. Levap vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup vilayatyň günorta taraplaryna az kim ýağış ýagar. Demiratup Kulmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 5-10 gradus, gündüzine bolsa 8-13 gradus, günorta taraplaryna 16 gradus şeli maýl bolar. Daşowd vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demiratup Kulmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzine bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Paýtahtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup Demiratup Nordon tilde sekundy 8-11 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 5-7 gradus, gündüzine 11-13 gradus maýl bolar. Yurdumuz boýunça mart aýynyň 29-ny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeldiki ýadyrky wagtda howada tozan bölüjükleriniň kadydan alty göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip bilenjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşer ötsenýär. Ähli tüşeriň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň, izleýärler.